Selamun Aleyküm. İmam Ebu Hanife'den rivayet edilen tan acayip bir şeşimlerin biri. İmam Ebu Hanife'nin kezinde bir adamın üyüne iki oğru kirgen deydi. Endi iki uşağı qatelesbesem. Şu üyde orlap çıkıp baratqanda üyünün iyesi ko'rib qo'ygan. Şu iki oğru üyünün iyesin ustab ant ettirgen eken. Qur'an'ды ustatıp ant ettirgen eken. Endi üyünün iyesi şaması kelmegen iki oğruga. Iki oğru üyünün iyesin Qur'an ustatıp ant ettiripti. Eger bizdin üyde uğurlaganımızdı aytsaң, әйелің 3 talaq bolsun dep ant et depti. Süйтіп, мәжбүр кылгандан кийин шамасы келмегенден кийин ant etipti Qur'an'ды ustap. Eger men sendердин menin üyümde uğurlagandaryňa aytsam, әйелим 3 talaq bolsun dep ant etipti. Süйтіп, uğurlardy köret. Üýden uğurlagan zatlaryny satyp jatat. Günne olary körüp jatat, birak awyzyny açalmaýdy, aýtalmaýdy muna osy uğurlar dep. İmam Ebu Hanife'ga bargan eken, aytypdy. Üýümde osynday iki adam uğurlady, birak atlaryny aýtamaýym, ütkeni atlaryny aýtsam, әйелим 3 talaq bolup ketet dep. Ne isleýim depdi. İmam Hanife manday şeşim aytypdy. Awlyňa bar, awlyň imamyna aýt. Şu awlydyn kümendi adamlaryny jyňasyn. Yani buzukçylaryny şunday jaman isleýindir, şunday kümendi adamlaryny meşitge jyňasyn bäri. Şu kümendi adamlary jyňagandan keyin, yani awlyň adamlary bilet. Buzukçylar kim, şunday kümendi adamlar, şunday urular kim bolgan, awlyň adamlary belgili özü. İmam jyňasyn bäri meşitin işini. Odan keyin sen imam men iyesinin alnına tur. İmam adamlardy çygarsyn. Biröw çygarsyn meşitden. Şu imam senden sorasyn. Manawyma oru? Oru bolmasa jok de. Süйтіп, oru kelgen adam kelgende imam soraýdy. Mana oruma degende indemey tur. Indemegende sol oru bolat. Sen de orunun kim bolganyny aýtpagan bolasyň. Әйeliň de 3 talaq bolmaýdy. Äri oru kim bolgany ortaga çygat degen eken, şunday bir taň ajaýyp bir şeşim aýtgan eken muna kişige. Süйтіп, oru ustalgan eken.